Salam dostlar, bugün Blender sapaklarımızın 11-nji bilen dowam edýäs. Blender sapaklarymyzyň 11-nji bugün siz bilen mesh obyektlerini modellemek üçin ulanýan gurallarymyz bilen dowam ederiz. Onda şeýlelikde näme? Bärden light bilen kamerany taýlayan pozýan we ýanky cube'ny taýlayan we taba basyp edit moda geçýän, iki bassýan age moduna geçýän we şu tane age saylayan ve delete ages deyip 3 tane podyan. Indi 3'e basyan face moda geçen ve bunları alt E bilen extrude faces along normals deyip extrude edýän. Daşına tarap biraz extrude etdim. Inseren bolsaňyz men extrude edemden soň cube-myň üç tarapyny deňden ene bärs içirägine galy, bärs biraz daşlarına galy. Şoň üçin geçeňedek extrude öwredende ýadyňyza düşýän bolsa offset even etseňiz ene üç tarapyny deň extrude etdik. Indi bevel näme? Bevel guraly bize şu kenarlarymyza belli bir derejede aýla bermäne ýa-da ýumşaklyk bermäne kömek edýän gurallarymyzyň biri. Indi bevel nirede? Bevel ene bärde extrude insert faces, üçüncüsü ene bevel. Ende bevel ulanmak üçin 3 tane face taýlayan ene bärden bevel'a bassak we bärden ene gizmo çykýar. Şu gizmony biz çalaja çeksek inseren bolsaňyz ene bevel berdik boşlaryna. Bevel bize näme üçin gerek? Bevel esas şu biziň modelleýän obyektlerimizi belli bir derejede hakykata has ýakynlaşdyrýar, sebäbi hakyky durmuşymyzda görýän obyektlerimiň hiç ýerine edilişmýärlik çünkli zatlar ýok. Şoň üçin belli bir derejede obyektlerimize ýumşaklyk berýär we hakykaty has ýakyn görnüşe getirýär. Indi biz şu wagt bevel etdik. Bevel'in gysga ýoly häzir Ctrl Z bilen ýygy alýan. Bevel'in gysga ýoly häzir W bilen öňki ýagdaýyna geçdim. Bevel'in gysga ýoly Ctrl B basýas we şeýle çeken ýagdaýymyzda biz bevel edilýär. Indi şu bevel'in segmentleri köpeltmek üçin topmyň toglagyny aýlaýas we inseren bolsaňyz şu taýda bevel'imizin segmentleri hasam köpelenir. Myşkamyzy öňe ýygy edip onuň giňliginden taýlap bilýär. Indi men belli bir derejede üstüne myşkamyň çep knopkasyna basyp sahanyýet etdim we indi bärde birinji näme şu taýda aşakdan çykýan menüsinden bir näçe funksiýonlary özünde döredi bilýär. Mysal üçin biz şu wagt bevel etdik. Ýöne şu bevel'in şu wagt bärde age'leri bevel etdik biz. Şuny diňe bärde vertexleri bevel edem diýilýär. Inseren bolsaňyz diňe çünkleri ýagny nokatlaryny bevel etdik. Indi ages diýip öňki ýagdaýyna getirýän. Indi bärde şunun giňligini ütgetmek üçin näme edip bolar? Biz o belli bir derejede şuna giňlik berdik. Onuň özünde ruchnoýam täzen giňligini ütgedip bilýär. Onu şeýle ýagdaýda öňe ýygy edip ütgedip bilýär ýa-da belli bir görnüşler bar giňliginiň with type öz belli bir derejede ene çoňraga edip bilýär hasam depth diýip ene muny öňki ýagdaýyna getirýän. Indi bärde segmentler bar, segmentleriň sanyny biz özümizde ruchnoý agada edip bilýär. Ruchnoý köpeldi bilýär. Indi ýagdaýymyz indi şu eden bevel'ymyza belli bir derejede mysal üçin portret ýasaýan bolup biler ýa-da bir başga bir obyekt ýasaýan bolup biler. Şu belli bir derejede şu bevel'in uçlary ýa-da çünkleri bolsun diýsek, bärde ene shape ütgedip bilýär. Shape ütgetsek belli bir derejede ene ýumşaklykdan birazajyk çünk berdi şuna. Indi muny öňki ýagdaýyna getirýär. 0.5 diýär we öňki ýagdaýyna getirýär. Indi bärde ýene-de menümizde bir näçe funksiýonlar bar. Bärde birinji funksiyamyz harden normals. Indi şu wagt biz şu bevel'in ýanyna hasam goýlaşdyk. Şunda belli bir derejede çünkler bar. Indi şu harden normals etsek şu çünkleri inseren bolsaňyz belli bir derejede hasam ýumşatdy. Ene şu çünklerimizi hasam ýumşatýar. Indi harden normals şoňa kömek edýär. Indi
clamp overlap. Clamp overlap bolanna inni clamp overlap. Clamp overlap bolanna näme? Clamp overlap häzir biz meselem şu obyektimizi clamp overlap faylanyny däl wagty biz şunu beýle basanmazdan soň istinlik derecede çekilýär. Ýani Instagram bolsaň faceler wapşe bir-birini üstüne kontrol beýbasýan. Ine beýle edilmeden soň ine görýän bolsaňyz faceler bir-birini üstüne gitdi. Inni men şunu kontrol beýbasýandan ine clamp overlap diýen. Inni kontrol Z diýenlerim izin alýar. Inni kontrol beýbasyp beýle edilmeden soň belli bir face'in ýüzüne barandan soň ýani şu arka face'in ýüzüne barandan soň durýar. Ine clamp overlap da şoň üçin peýda etdirýär. Inni Ctrl Z bilen izin alýan, Ctrl B diýen ýan hyýalak ýagdaýda birazajyk beýle berýän. Inni mark sim, mark sharp. Mark sim bilen mark sharp da näme gerek? Mark sim bilen mark sharp esasy biz UV editingde ulanýar, ýagny materiallar geydirenmizde şonuň käbir belli çunklarının materialynyň şo ýerden kesilmegini isleýär. Şo ýerden kesilmegini istesek biz iň soňky ýagdaýda modellap bolanmazdan soň UV editingden edebilýär ýa-da şu modellap otyrka konu beýleň üstüne ýasak geçmem biler. Inni meter outer inner. Bular näme? Inni siz şeýle hasam golylaşdym az gowurnup ştaýda ünsberýän bolsaňyz beýlemizin şu çunky birazajyk gelişikdirek ýagdaýda beýle bolýar. Näli meselem belli bir çunklar bar we biz ýagny object moda geçenmizde de ine görnýär ine şu edin modelimizin käbir ýalňyşlyklary görnüp bilýär. Inni näme? Biz şunu ýa-da çekýäs we Ctrl B bilen täzen beýledýäs. Inni şu ýagdaýa geldi. Inni şu meter inni şu meter outer'dan patch etsek ine şunu has gelişikli ýagdaýda has gowlaýar. ýa-da patch arka medbilýär. Bu ne aýlawly ýagdaýda gowlady. Inni bu ýerdäki ark sharp dip içine tarawan birazajyk aýlaw berbilýär. Sharp ark dälenim inner sharpy öňki ýagdaýyna getirýär. Wel şu ýagdaýda galy. Inni dostlar intersection type. Intersection type näme? Inni onu biz başgarak obyektiň üstüne öwreneliň. Oň üçin men sahnamda bir ekosfera çağıryan we subdivisiony bradingleýän. Inni object moddan edit moda geçýän. O şeýlelikde Ctrl B basýan. Belli bir derecede beýle berýän. Inni şu belli bir derecede beýle beremden soňra grid fieldi cut off öwrýän bolýan. Şunu her çunkymyzda belli bir derecede içine gidenlik taýlaýar. Ýani belli bir derecede şu cover face'leri içine tarap itekleýär. Bular bize cover ýerlerde ulanmagyna ene şunu ýalarak. Görnüşde cover effektler bermeginde kömek edýär. Inni bunu izine çekken ve sahnamda bir küp çağıran. Sahnamda küpü çağırandan sonra taba basıp edit moda geçen. Taba basıp edit moda geçenden sonra indi bira basıp front orthographic view'a geçen ve objektimizi iki basıp şu age saylandan sonra indi de bira basýanyny öňki ýagdaýyna getirýän. Inni Ctrl B basýan we şu çünki belli bir derecede ene beýle berýän. Inni şu çünkümde belli bir derecede men beýle berdim. Inni ştaýdan profil type'y custom'a öwrän. Profil type'ymyzy custom'a öwrenimden sonra inni size käbir berdi. Bize ýeňillik töredip biläjek beýleň ýene de bir gurallarynyň birine öwretjek. Onun esasy ene bize kömek edip biläjek gurallarynyň biri support loops. Ene ýani belli bir derecede özi aýlaw berdi. Meselem biz öz aýlawymyzy elimiz bilen näle şunýalak görnüşde bärden presede gelenmizden sonra support loops diýsek özi aýlawy belli bir derecede özi aýlaw berbilýär.
Bevel'ın indiki urallarının biri Cornic Moldings. Cornic Moldings näme? Biz esasen şu öýümüziň patologlaryny ulanýan moldingslarmydy. Şunu bilenem ýasap bolýar. Onun bärde bul bir görnüşde ýasady. Şunu mesele mädir size hasam düşüp bolar, ýani men 3 basýan. 3 basamdan soňra şunu i diýip ýigre tarap bolýan. Inni object moda geçen we şuna shade auto smooth diýen. Belli bir derecede öýümüzdäki patologumyzda ulanýan moldingslarmyza meňdedi. Ana şu görnüşde muny ýygyna getirýän. Yine bir basýan, ýani Ctrl B bilen şuna bevel berýän we crown moldings. Ýani bärde yine de variant moldingslarmyň başga bir görnüşi. Strelka basyp onuň ne belli bir derecede görnüşine mütküdü bilýän. Onuň iň aşaky steps, ýani basfanjak. Biz bevel'ın üstü bilen ine anfatjak görnüşde basfanjak ýasadyk şu var. Yine bir daha düşünürk geçeyin bir basýan, ýani şu basfanjamyň hemmesini taýlaýan bir basýan, ýani şu diňe bir vertex galeriýalyk edýän we delete vertex diýip galan vertexleriň hemmesini pozýan. Inni şu saýlan verteximizi extrude Z diýip ýokaryga edýän, yine extrude diýip bu tarafa çekýän, yine extrude diýip ýokary çekýän, yine extrude diýip bu gatdaly ýokary çekýän. Aşağı extrudumdan ine şunýaly görnüşde belli bir derecede vertexleri extrude etdim. Inni bir de bevel'ın yine bir näme kömegi var. Inni men şu 3 tane vertex, ýani 4 tane vertex taýladym we Ctrl Shift B diýip şu vertexleri daýlaw berbilýän. Inni bärde biz custom superlap edýär. Instagram bolsaňyz inni şu çydygymyz, ýani extrude'lar bilen eden çydygymyz belli bir derecede has ýylmanak görnüşe geldi. Inni biz segmentlerimizi azaldyp birazajyk biller reýalyk ýagdaýda demedi bilýär, ýa-da segmentlerimiz hasam köpeldip öz isleýän şeklimizi emele getirbilýär. Ýagny şu background'uny istenlik bir şeýle saýlarys, meselem birini galdyrarys, delete vertex edip hemmesini pozarys. Ýani şu vertex äder şu ekrandan arka ýüzüne bir suraty goýup şu vertexin kömegi bilen şeýle extrude eden ýagdaýymda extrude edip şeýle gidip ýüzünden şol ýasakynda gelen obyektiň ýüzünden ýydarlap şol obyekti ýasap, ýüzünden hem has ýylmanak yerlerini düşünýär. Ctrl Shift B bilen belli bir derecede bevel berip şunu has ýylmanak ýagdaýa getirip bilýär. Ene dostlar, bevel guralymyz şu zatlardan ibaret. Tapamyň duňyňda ýaram bolsa, kanalymyza agda bolmagy, hemem like basmagy, kommentariýa ýazmagy ýadyňyzdan çykarmagy.